Salowmaleýkim hormatly watandaşlar! Şu gün 2024-nji ýylyň 15 maýy, hepdäniň hem çarşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu gün biz ýaňky çykyşlary hem YouTube'da, hem Facebook'da, hem Twitter'da, hem TikTok'da alyp bararys birbada. Şonuň üçin mümkin tehniki problemalar bor, ine oňa üns bermäň. Biz birinji gezek şony edip görýäs. Ine häzir men TikTok-am açdym. Biziň şu günki çykyşymyzda ine Koordinasion sentriň ýolbaşçysy Muhammet Düýeji gatnaşýar. Muhammet aga, salowmaleýkim, hoş geldiňiz. Salamaleýkum, waleýkim essalam, hoş gördük Myrat aga. Hormatly watandaşlar, ine şu günki biziň çykyşymyzyň esasy temasy Gurbanlyk baýramynda Türkmenistanyň Halkyň berjek soraglary. Hormatly watandaşlar, ilki başda biz şul soraga geçmäkäk, Türkmenistandan bir gelen habarlar bar, men şular bilen sizi gysgajyk tanyşdyraýyn. Ine, häzir bir minut men size şony görkezjek bolaýyn. Bir minut. Birnäçe wideosyny görkezjek bolýan. Türkmenistandan gelen wideolary. Onsoň şo barada biz gürrüň ederis. Ine hormatly watandaşlar şu wideo Türkmenistandan geldi. Ine Türkmenistanda şol ýaly bir güýçli ýagyşyň ýaňky bolmagy häzir betbagtçylyga eltýär-de. Ine ýene bir wideo görkezeyim size. Bir minut. Ýene bir wideo görkezeyim. Ya Allahu ya Rahman ya Rahimu ya Kerim Ya Allahu ya Rahman ya Rahimu ya Kerim Arfa wala naam tera kun feyekun he Ýene birnäçe wideo görkezeýin. Ya Allah. Ine şu ýaly, ýagny betbagtçylygam bar. Ine demir ýoluň ýollary şeýle jaýrylyp, ýagny suwuň ýagşyň ýagmagy zerarly we siliň gelmegi zerarly demir ýollaryň bozulyşy ine Türkmenistanda. Özem Tejen Mary aralykda Aşgabat Tejen ýaňky Kaka tarapa pardon Guşgy tarapa Ine hormatly watandaşlar şul habarlar siz nemede görülmersiňiz Watan habar programmasyndan sebäbi o ýerde diňe iki kelleli prezident başga şolar barada ýaňky temalar ýöne başga zat ýokdy. Ýene men size başga bir wideony görkezeýin. Şu wideony görkezemde men näme üçin şuny görkezdim size? Sebäbi şu günki günde ine şu gün hem men gürleşdim Türkmenistandaky watandaşlarymyz bilen. Kaka ilaty Lebap welaýatynyň etraplarynyň ýaňky ýaşaýjylary Çeleken, Esenguly, Tejen, Tejen etraplarynyň, etraplaryň obalarynda adamlar zeýrenýär. Myrat aga ýagyş ýagýar, traktorly geçmeseň geçip bolanok. Ýagdaýlar gaty erbet. Şul Gurbangula ýetir şony. Gaýrat etde Serdar Berdimuhamedowa ýetir. Birnäçe zat Aşgabatda gurdular, biziň ýollarymyz, köçelerimiz ýok. Çagalarymyzy mekdebe goýberemzok. Sebäbi köçeden geçer ýaly däl. Traktor gelip akidäýmese çagajyklar köçeden geçibilenok. Şu biziň ýollarymyzy oňaryp bersin. 33 ýyldan bäri gelýän pullary nirä ýaňky başa urdy. Geliň biziň ýollarymyzy oňaryp bersin. Bolmasa biz köçä çykýas. Biz ýadadyk şulardan diýip ine ýene-de aýdyp geçipdir. Kaka etrapy Garabek, Halaç etraplaryň ýaşaýjylary, Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary, Oguryň ýaşaýjylary, Çeleken, Esenguly etraplarynyň ýaşaýjylary bizde köçe asly gurak galdy, ýaňky ýerler. Ýagyş ýagýar welin, geçer ýaly bolanok. Asfalt ýok diýip zeýrenýärler. Ine, şuny ýetiriň diýip aýtdylar. Ine men iki kelleli prezidente ýüzlenýän. Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowlar. Kimiň ikiňizden kimiň Türkmenistany dolandyrýanyna bilemok. Ýöne şul işleriň şul ýaly bolşuna görä ikiňizem Türkmenistany dolandyraňzok. Şonuň üçin kyn görmän geliň öz borçlaryňyzy ýerine ýetiriň. Birä prezident hökmünde, birä milli lider hökmünde. Siz gomporyp aýdym aýdýaňyz, tans edýäňiz, ýaňky welosiped sürýäňiz, at çapýaňyz, çagajyklar bilen duşup, ýaňky o Brežnew bolýaňyz. O zatlar bize geregi ýok. Bize şu günki günde Türkmenistanyň halkynyň iň kösen zatlary ýollary oňarmaly. Ýollardan geçer ýaly. Biz Biziň baýlyklarymyz nirde? Günde satylýan nebit-gazyň pullary nirä gidýär? Näme üçin ýollara sarp edilenok? Häzir Türkmenistanyň içinde ikinji tapgyr, ýagny Arkadag şäheriniň ikinji tapgyry başlajak bolup dur gurluşygy. Şoňa 5 milliard pul gerek. Nämä gerek şol ikinji tapgyr? Halkyň hal maddy ýagdaýy pes. Halkyň ýollary ýok. Ine şu zatlara Halkdan haýyş bar prezidende şul köçelerimizi oňaryp beriň bolmasa gurbanlyk baýramynda biz birinji bilen çykyp sizi işden aýyrýas işde görkezen uly kemçilikleriňiz zerarly. Muhammet agam indi şu tema boýunça bir aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň bolmasa men ýene bir wideo görkezjek şo Gruziýaň wideosyny görkezjekdim. Göndi Myrat aga ýene-de bir zat bar, şo Marda Baýramalyda ýaman güýçli ýagyş gelip ýerzeminlere ýollary tutupdyr. Onam Azatlyk Radiosy berdi. Iň ýene erbet zatlaryň biri Daşoguz welaýatyna ýaman çaň gelipdir. Çaň duzly çaň. Aslen öňüň görüp bolanak diýýär. Bir santimetre golaý Azatlyk Radiosy berdi şu gün. Bir santimetre golaý duz diýýär. Dem alyp bolanak. Ölen adamlar bar. Bolnisalar doly diýýär. Adamlar hemmesi bolnisa barýar. Ýagny dem alyş ýaman kyn bolup duzly-da çagalara zatlara ýaman zyýanly diýýär. Şol üçin şu hökümetiň birinji oçerdindäki duran zatlaryň biri çözmeli zatlary. Hökümet eger konstitusiýa boýun boljak bolsa. Indi bolsaň ondan degip geçer soňa şony aýdaýyn diýdim. Bolýar. Watandaşlar, men ýene bir näçe wideo görkezjek bolýan. Indi Gruziýadaky bolup geçýän zatlara geliň üns bereliň. Kyn görmeseňiz. Men ýatladýan, ýagny Gruziýada Zakon ob inostrannych agentach, ýagny inostran daşary ýurt agentleri boýunça kanun kabul edildi. Parlament iki gezek şony ýagny aşaky ýokary parlamentde kabul edildi. Indi prezidentiň goly galdy. Şol ýagny gol çekilen kanuna, parlament tarapyndan tassyklanan kanuna Şol kanuna garşy halk çykyp, 136 sany jemgyýet guramalary çykyp, halky galdyryp, şoňa garşy bolup, sebäbi biz şoňa gol çekjekkä, biz kabul etjekkä şo kanuny diýip, ine, halkyň köçä çykyşy. Sebäbi şo kanunyň üstünde Rossiýada ýaly, ýaňky halkyny gepletmän, senzurany güýçlendirip, bir topar jemgyýet guramalary ýapyp, diktatorçylyk edýärler. Şonuň üçin öňüni almak üçin ine halk çykdy. Üns beriň, hemmesi bardyr. Bir topar wideo bardyr, TikTokda görübilersiňiz. Ine şol wideoda halkyň hakyky öz azatlygyny gidirmän göreş göreşişini görersiňiz. Ine, üns beriň şu ýerde, pardon. Üns beriň, ine woýenniler we halk bir tarapda, özem parlamentiň öňünde. Ine halk ýuwaş-ýuwaşdan woýennileri gysyp gidip otyr. Men öňem aýtdym, woýenniler üns berseňiz, olar ýaragly, olar ekipirowkasy bar, ýöne halkyň güýji ummasyz uludyr. Ýuwaş-ýuwaşdan ýöräp ýykýarlar. Urşup däl-de, hakyky öz pozisiýasyny berkidip, ine şu ýaly bikanunçylyga garşy öz azatlygyna azatlygyny gorap çykyş edýärler. Gruziýanyň prezidenti göni aýtdy, men bu kanuny tassyklajak däl. Sebäbi kanun şeýle kabul edilýär, demokratik döwletlerde. Aşaky parlament berýär, ýokarky parlament tassyklaýar. Onsoň prezident oňa gol çekýär. Prezident gol çekenden soň neşirýata gidýär, ýagny metbugata gidýär, metbugata çykansoň şol kanun kabul edildigi bolýar. Ýaňky halk tarapyndan dördünji gezek tassyklanyşy bolýar-da halk tarapyndan. Eger-de metbugatda çykmasa, halkam görmese, halkam hiç zat diýmese, onda şo kanun ýaňky işlänok, şo kanun kabul edilmedi diýip hasap edilýär. Ýene bir gezek ýatlaýan. Aşaky parlament taýýarlaýar kanuny, ses berip tassyklaýar, ýokarky parlamente geçirýär, ýokarky parlament tassyklaýar, ondan soň prezidente gol çekmäni berilýär. Prezident gol çekýär we şondan soň metbugata gidýär. Ýaňky dördünji halk metbugatda şony okap, eger-de ýaňky şoňa hiç zat diýmese, şol kanun kabul edildigi diýýär. Eger-de halk şony görüp köçä çykyp başlasa, onda şol kanun ýaňky täzeden seredilmeli ýa-da ýatyrylmaly. Ýa-da halk parlamenti impiçment edip daşary kowýar ýa-da prezidenti daşary kowýar. Ine şu ýaly demokratik ýaňky düzgünler bar bir topar demokratik döwletlerde. Ýöne Türkmenistanda haýsy kanun kabul etdi, näme kabul etdi, ne habarymyz bar, ne biz şoň bilen meşgullanýas. O biziň ýaňky durmuşymyz. Biziň durmuşymyzyň içi, ýagny içindäki kanunlar, reglamentler, ýaňky içindäki düzgünler, biz şoňa üns beremzok. Biz şol ýaňky işlemek, iýmek, çagalary aç saklamaly däl. Indi şoň bilen biz geçsek, ýaňky durmuşymyzy geçirsek, şoň bilen hem ömrümiz geçýär. Eger-de biz syýasata goşulyp, eger-de biz öz haklarymyzy gorap başlasak, onda ýokardaky oturan kezzaplaram gaty gorkup, ýaňky halk haklaryny alýar we haklarymyzy bermeli bolýar. Ine şoň üçin Muhammet aga siz nähili pikir edýäňiz? Ýa Gruziýadaky bolup geçen zatlara bir baha berseňiz. Gözde Myrat Gruziýadaky ýaman uly meseleleň biri. Sebäbi gruzin halky Gürjüstanyň graždanlary olar öz geljegini Ýewropa bilen görýärler. Ýewropa bilen görmek diýmeklik ol şolaň golunda bolmaly, şolaň zadynda bolmaly diýmek däl, ol dünýä jemgyýetçiligine deň derejede beýleki döwletlere goşulyşjak bolýar. Ýagny o goşulyşmak näme? Ýurduň içinde hökmän demokratik institutly bolmaly. Dürli prawozaşitnyý guramalar işläp bilmeli. Metbugat azatlygy doly işlemeli. Azat saýlawlar doly geçirilmeli. Ýurduň içi aç-açanlyk bolmaly. Halk arkaýyn gidip gelip biler ýanak bolmaly. Ýurduň içindäki kanunlar dünýädäki bar normatiwleri bozmaly däl. Ýurduň içindäki kanunlar adam hukuklary deklarasiýasyny bozmaly däl, şoňa boýun bolmaly. Şu adam dawa şoň üstünde. Orsýete ýakynlyk etýän partiýa Orsýetiň içinden mesal alyp, Orsýetiň içindäki ýuwaş-ýuwaşdan azatlary çäklendirme prosesi Gruziýaň içinde-de başlajak bolýar. Bi näme sel bilen etýärler? Gruziýany eýni Orsýetiň şu gelen derejesine ýetirjek bolýar. Ýewropadan aýyrjak bolýarlar. Dünýä jemgyýetçiliginden aýyrjak bolýarlar. Näme üçin halk şeýle indi köçä çykýar, janyny goýup, hemme zatdan geçip, Sebäbi muň bir bir sebäbi bar. Gruzin halky azatlygyň nämeligini gördi. Gruziýaň polisiýalary eýýäm azatlygy duýdular. Olar dostatoçny aýlyk alýar, halky kowalap, urup, ýenjip, kanuny bozup pul almak gerek däl. Hökümetiň içindäki işleýänler dostatoçny aýlyk alýarlar, ogurlyk etmek gerek däl. Korrupsiýaň nämeligini görüp, şondan geçjek bolup, şo prosesi başlan halk. Gruziýanyň halky Türkiýä ýa Orsýede gidip işlemege derek Ýewropa gidip işläp başladylar. Gruzinleň ýaşlary dünýäň hemme ýerinde ösen ýurtlarynda işläp başladylar. O ösen döwletleň adamlary bilen deň hukukly, deň aýlyklar alyp başladylar. Arkaýyn wiza berýärler gruzin graždanlaryna. Şol üçin hem olar Ýewropada işläp, öz maşgalalarynam ýurduň içinde arkaýyn dolandyryp bilýärler, gowy özlerini bir gowy duýar ýanak derejä ýetirip bildi. Indi Orsýetiň hawadarlary, Orsýetiň tarapyny tutýan partiýa şu zatlary çäklendirjek bolýar. Ýaşlaryň Ýewropa gidip okymagyna, Ýewropa gidip işlemegine, Ýewropa bilen aragatnaşygy çäklendirjek bolýar. Şonam etdirmejek bolup äneke halk köçä çykdy. Şulam bir reşa işi mana. Eger gruzin halky şeýtdirip öz halkyny. öz hak-hukugyny gorap bilse, Ýewropa olary hökmän agzalygyna kabul etýär. Sebäbi Ýewropaň bütin dünýäde goýýan şerti bir zat. Adam hukuklaryna doly hormat goýup, metbugat azatlygyny üpjün ediň, dünýädäki bar normatiwlere hormat goýup, azat saýlawlary geçirip, eger şu zatlara korrupsiýa garşy göreşiň, açyk göreşiň. Şony her ýurt edibilse, Ýewropa aragatnaşyk açybilýär. Ýagny Ýewropa derejesinde ösüp bilýär. Ýewropadaky bar normatiwler-de o ýurduň içinde-de işläp başlaýar. Ýaňy Kameron Orta Aziýa aýlanda Türkmenistan hakynda näme diýýär? Men şu akmaklara näme hödürläýin diýýär. Bize diýýär raboçy gerek. Özbekistan zatly eýýäm zatlaryny çykardylar, immigrantlary gollajak diýip kanun çykardy, prikaza gol çekdi. Eger şeýtseň, sen döwlet derejesinde neme edip-de, şertnama gol çekip, öz graždanlaryň hak-hukugyny gorap bilseň, sen öz graždanlaryňy Ýewropa ugradyp, Ýewropada işledip bilýäň. Sen o taýda 200 dolara derek 3000, 4000, 5000 dollar aýyna pul alybilýäň. A biziň haramzadalarymyz hemme dünýäden özüni aýyryp, dünýä bilen işi ýok, ýurduň içinde gödek hemme zady bozup, biziň halkymyzam gulçulyga Türkiýä ýa Orsyýet ugratýar. Gruziýa halky indi şony gördi, biz Orsyýetde gul boljakkä, biz Türkiýä gidip gul boljakkä, biz deň derejede Ýewropa adamlary bilen bile işlejek, şo ýurtlar bilen işleşjek, şo ýurtlaryň kompaniýalary bilen işleşjek, şo standartlary biz kabul etýäs. Şol üçin hem ýaman örän wažny zat Gruziýanyň içindäki geçýän zatlar Gruziýa ykbalyny belli etýär häzirki göreş. Sag boluň Muhammet agam. Hormatly watandaşlar, geliň biz indi öz temamyza gelip geçeliň. Ine, biz şu gün size şul Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowa halk tarapyndan bir ýigrimä golaý soragy taýýarlap gelip otyrys. Şonuň bir şu günki günde bir bäşisini okap bereli. Şu soraglar biziň aktiwistlerimiziň, biziň Türkmenistandaky watandaşlarymyz bilen maslahatlaşylyp şu soraglar ýaňky tapyldy. Eger-de siziň Türkmenistanyň prezidentine, ýagny bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedowa Gurbanlyk baýramynda sorag berjek bolsaňyz, häzir size bize aýtsaňyz, kommentariýada ýazsaňyz ýa-da meniň liçkama ýazsaňyz, biz hökman şony ýaňky maslahatlaşyp, ara alyp maslahatlaşyp, ses berişip, şo siziň soragyňyz eger de has gymmatly sorag bolsa hökman goşarys we şo soraglar Türkmenistanyň prezidentine sorag hökmünde we Türkmenistanyň prezidenti şoňa jogap bermeli borçly bolar. Hormatly watandaşlar, ine Gurbanlyk baýramyndaky prezidente halkyň berjek soraglaryň birinjisi. Men türkmençesini okaýyn hem orsçasyny okaýyn. Birinji orsçasyndan başlaýyn, onsoň türkmençesini hem aýdaýyn. Почему в течение 30 лет Туркменистан продал на экспорт природных ресурсов на сумму более 250 миллиардов долларов США или в туркменских манатах на сумму 5 триллионов манат, но уровень нашей жизни так и не изменился. Мы как получали в 1991 году 100 долларов, так и сейчас получаем 100 долларов заработной платы. Куда делись 250 миллиардов долларов США, вырученные за счет э, продажи наших природных ресурсов? Средства выручены за счет продажи наших природных ресурсов. Indi türkmençe aýdaýyn şuny. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan 250 milliard dollardan ýokary Türkmenistanyň baýlyklaryny satyp, şo pullary aldy, ýöne şo pullar halka siňmedi. Şo pullardan halka hiç hali üýtgeşiklik bolmady. Biziň aýlygymyz 1991-nji ýyldan 100 dollardan şu güne 2024-nji ýyla çenli ýaňky 100 dollar bolup dur, hiç zat üýtgänok halk üçin. Nirde şo pullar diýip ine birinji sorag Serdara Berdimuhamedowa berilýär. Onuň kakasy jogap berýärmi, Serdar jogap berýärmi, biziň işimiz ýok. Muhammet aga, ine şu soragy berende men ýene bir gezek size bir material görkezeýin. Şu material boýunça-da biz ýaňky azajyk gepleşigi şoňa bagly geçireris. Üns beriň hormatly watandaşlar, şul Türkmenistanyň saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça merkezi topar ýagny Türkmenistanyň ine kanunçylyk tarapyndan ýörite goýlan saýty. Türkmenistanyň Konstitusiýasy. Ine şu Konstitusiýa üns berip seredeliň. Şul 21-nji ýanwarda 23-nji ýylda kabul edildi. Ine soňky ýaňky şu Konstitusiýa soňky üýtgeşikler bilen kabul edildi. Üns beriň. Ine, üçünji madda seredeliň. Türkmenistanyň özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Ýagny, Türkmenistan özygtyýarlyk boljak bolsa, prezident tarapyndan däl, halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimiýetleriň ýeke-täk gözbaşydyr. Men ýene bir gezek düşündirýän, bizde Türkmenistanda üç sany häkimiýet bar. Birinji, kanun çykaryjy hökümet, parlament. Ikinji, ýerine ýetiriji hökümet, Türkmenistanyň ýaňky kabinet ministri. Üçünji, Türkmenistanyň ýokary kazyýeti. Ine, üç sany ýaňky özbaşdak häkimiýetler bar. Ýene bir gezek okap bereýin, üçünji maddany, Halk döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk gözbaşydyr. Ýaňky şul häkimiýetlere seretmeli halkdyr diýdigi şol. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gös-göni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üsti bilen amala aşyrýar. Ýagny, eger-de şul häkimiýetleriň kemçilikleri bolsa gös-göni, ýaňky Türkmenistanyň halky amala aşyrylýar gözegçiligi ýa-da wekiller, mysal üçin, jemgyýet gurama, mysal üçin, bir partiýa, mysal üçin, bir döwlet edarasy ýa ýene bir zat halk tarapyndan saýlanan, ýagny halk tarapyndan wekilçilik edip, ýaňky häkimiýetleri barlamak rollaryny halkyň tarapyndan berlen gurama amala aşyrýar. Ol jemgyýet guramasy hem bolup biler. Ol DWT topary hem bolup biler. Ol koordinasion sentr hem bolup biler. Ol aýal-gyzlaryň jemgyýet topary bolup biler. Hem ýaňky halkyň ynamyna görä, halkyň bir bölegi eger-de aýal-gyzlar jemgyýetine ýaňky hakyny berse, şular barlamaly diýse, onda şol aýal-gyzlar jemgyýeti häkimiýetleriň edýän işini jogabyny almaly. barlamaly. Eger-de koordinasion tryň ýaňky aktiwistleri üýşüp, ine biz şul kanun boýunça nädogruçylyk bar, ýerlerde iş edilenok ýa ýerlerde bir topar kezzapçylyk edilýär, bikanunçylyk edilýär diýip, ine şular üýşüp, ýaňky häkimiýete ýüzlenip, şolardan sorag alyp bilerler. Sorag goýup bilerler we jogap alyp bilerler. Eger-de DWT halk hereketi, mysal üçin, üýşüp aktiwistler bilen ine şu problemalary biz çözmesek bolmaýar, biz hökümetden sormaly diýip karar çykaryp, ofisialno ýaňky hat üsti bilen hökümede ýüzlense, hökümet şol topara, ýagny o toparyň içinde bir topar adamlar bar-da, halkyň bölegi, hökman suratda jogap bermeli. Ýaňky jogap bermän gaçyp gidip, näme prezident diýse oturmaly däl. Ol bikanunçylyk. Şol halkyň tarapyndan jemgyýet öňe çykyp sorag berse, şoňa hökman jogap bermeli. Ine şu üçünji madda şony diýýär. Soň Türkmenistan halky öz häkimiýeti gös-göni ýa-da wekilçilik edaralaryň üsti bilen amala aşyrylýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti ele almaga haky ýokdur. Halkyň hiç bir böleginiň, ýagny Berdimuhamedow klany, Berdimuhamedowlaryň maşgalasy ýa-da hiç bir gurama, ýagny bir gurama, apparat prezident diýdi, ýa bir prezidentlik, ýaňky kabinet ministri diýdi, hiç bir gurama ýa-da aýry-aýry adamlaryň, mysal üçin, Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow aýry-aýry adamlaryň häkimiýeti eýelemäne haky ýokdur. Ine. Siz bilýäňiz, Gurbangulyň karary bar, bir maşgaladan iki adam işlemeli. Ine, kararlar bozulýar, kanunlar bozulýar. Gurbanguly öz ogluny häkimiýete goýup, iki bolup döwlet dolandyrýar. Ine, şoň üçin iki kelleli prezident diýilýär. Şularyň hiç hili haky ýokdur, hemme häkimiýeti eýelemäge. Häzir parlamentam özi Gurbanguly ýaňky kontrol edýär Halk Maslahatynyň üsti bilen. Doly kanun çykaryjy organy kontrol edýär. Prezident, kabinet ministri, ýagny ýerine ýetirijini kontrol edýär we prezident ýokary suduň kazyýetiniň ýagny ýolbaşçylaryny özi tassyklaýar. Bular hemme zady kontrol edýär. Şoňa haklary ýokdur. Ýene bir gezek ine üçünji maddany aýdýan. Şu günki günde Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň işläp duran Konstitusiýasynyň üçünji maddasy. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur. Ine şuny Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow bozdular. Diňe şuň üçin şulary tutup tussaga çekmeli. Ýaňky jenaýata çekmeli. Indi dördünji madda serediň. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Men öňem aýdýan, hemme döwlet, ýa döwletiň ýaňky wezipeli adamlary, döwletdäki işleýän guramalar, edaralar hemmesi adam üçin işlemeli. Bular näme edýär? Gaýtyp halky gysyp adama garşy işleýär. Diýmek, şul ýa guramalary, döwlet kärhanalary dolandyryp gelýän Serdar Berdimuhamedow ters işleýär. Ýa şol ýaňky edaralary düzedip halka hyzmat etmeli, ýa-da gitmeli, sebäbi öz işinde uly goýberen kemçilikleri sebäpli impiçment bolup gitmeli-de, täze prezident saýlanmaly we şol täzeden hökümet saýlap halka hyzmat etmeli. Ine şul dördünji madda şony diýýär. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipesidir. Bizi goranoklar, bizi gollanoklar, bize hyzmat edenoklar, gaýtyp bizi ýaňky ýenjip, gyssap, öldürip, bize şantaž edip, aldap, kezzapçylyk edip pullarymyzy alýarlar. Muhammet aga, muňa näme diýjek sen? Gözde Myrat aga, men bir sany priloženiýe berjek häzir. Neme 18-ine, 18-ine Türkmenistanyň Konstitusiýa güni, Türkmenistanda-da bellenilýär şo. Indi olar akmaklar toý eder-de, Konstitusiýa bilen işi bolmaz. Şo gün biz gel şuny goýaýlyň, adamlaram çagyraýlyň, ýeke-ýeke maddalarynyň üstünde gürrüň edeýlik. Haýsy maddalaryny şu akmaklar bozýar. Halkam bilsin, ähä şu konstitusiýa, şu adamlar şuny men ýerine ýetirýän diýip elini Kurana goýup, konstitusiýa goýup kasam içen adamlar. Gel şulaň haýsy birini şu haramzadalar ýerine ýetirýär. Şony göreýliň. Geliň şoňa Şony ýaňky belläli şo günde gaty dogry gaty dogry ýaňky gaty gowy maslahat geliň şony edeliň. Men dowam edeýin Muhammet aga häzir gutarýar. Bolýar, bolýar. Döw ine dördünji maddany okaly. Ikinji bölümi. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Döwlet diýmek näme? Prezident we onuň gulluklary, ýerine ýetiriş häkimiýet, ýaňky kanun çykaryjy häkimiýet we ýokary kazyýet. Bular bolsa Türkmenistanyň içinde porhan, ýokardan düşen perişde ýaly halkyň üstündäki organ ýaly gezip ýör. Ine men size düşündireýin ýene bir gezek. Üçünji madda Türkmenistanyň özygtyýarlygyny halk tarapyndan amala aşyrýar. Halk döwleti häkimiýetiň ýeke-täk gözbaşydyr. Ýaňky ýokarky organydyr şul. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gös-göni ýa-da wekilçilik edaralarynyň üsti bilen amala aşyrýar. Ine şonuň üçin Şul bize hyzmat edýän adamlar, kanun çykaryjy hökümet, ýerine ýetiriji hökümet ýa-da kazyýet hökümeti biziň aşagymyzda bize hyzmat etmeli. Şul ýaňky biz eger-de bir ýerde efirde, mass mediada kanun bozýaňyz diýip aýtsak, onda derrew komissiýa döredilip, ýagny prezident komissiýa dörüp, şony barlap, prokuratura derrew derňew edip, eger şol tassyklanýan bolsa, şol adamy jenaýata çekmeli. Bizde Myrat bir aga. topar korrupsiýany açdyk. Bir topar korrupsiýany açdyk welin, ol jenaýata çekmän gaýtyp, ol adamy ýene işledip ýörler. Ine, täze wagtda men birnäçe wagt mundan ozal Türkmenistanyň lisenziýa berilýän ekonomik ykdysady ministriň lisenziýa bölünýän berilýän bölümiň müdiri şo barada material çykardym. Bir topar kezzapçylyk etdi we öz ýaňky wezipesini ulanyp bir topar ýaňky korrupsiýa etdi beýleki guramalar bilen. Öňki ýaly işläp ýör. Ol barada aýratyn material bor. Ony ýaňky hemme posolstwolara, ilçihanalara biz ýaýradyp, biz şul aýal maşgalany jenaýata çekin çekinçä göreşeris. Ine men öňünden aýdýan. Indi geliň yzyny okaly. Myrat aga, men şo ýaňky madda hakynda bir düşündiriş berjek bolýan, dopolnitelnyda. Aýdyň. Gözde halk diýe öz häkimligini nähili görnüşinde amala aşyrýar diýe. Indi şu taýy uly tema. Halk indi köçä çykyp biler, protest edip biler, talap edip biler, bu bir zat. Ýöne normalny ýagdaýda halk azat saýlawlaryň esasynda azat saýlaw, konkurensiýaň esasynda öz deputatlaryny saýlaýar, deputatlary bolsa günde işläp ýurduň içindäki habarlary analiz edip, ýurduň içindäki problemalary ýüze çykaryp, her haýsy özi priloženiýelerini berip, ýurduň içindäki meseleleri çözmäge degişli kanunlary çykarmaga borçly. Eger deputatlar şu funksiýany ýerine ýetirmese, eger halkyň saýlandy diýen prezidenti öz borjuny ýerine ýetirmese ýa hyýanatçylykly şondan aýrylsa, onda halk köpçülikleýin. köçä çykyp, başga maddalarda bardyr, protest etmäne, öz degişli guramalaryny döretmäne, prawozaşitnyý guramalaryny döretmäge haklydyr diýýär. Şonuň üçin hem eger hökümet Hökümeti deputat diýip saý özleri hiç kimiň habaram ýok ondan. Özleri saýlap diýen bol olar biziň saýlan adamlarymyz däl. Azat saýlawlaň esasynda saýlanan adamlar däl. Şol üçin olar diňe bir adama hyzmat etýän adam. Şol üçin hem bu zat bolmadygy üçin halk köçä çykyp öz protestini bildirip täze häkimleri saýlap bilýärler. Täze deputatlary saýlap bilýärler. Hökümet ýolbaşçylaryny soraga çekip bilýärler. Ähä şulam beýleki maddalarda berkidilen. Dogry diýýäň. Geliň dowam edeliň. Gaty dogry belläp geçdiňiz Muhammet aga ine serediň. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpjün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini aýrybaşlanmaz hukuklaryny goraýar. Ine, hormatly watandaşlar, eden bolsa, onda biz häzir efirde oturmazdyk. Biz biziň çykyşymyzyň manysy her bir raýat Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenilen borçlaryň ýerine ýetirilmegini üçin döwletiň öňünde-de jogapkärdir. Bäşinji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir. Türkmenist altynjy madda. Türkmenistanda ine Türkmenistanda döwlet häkimiýeti, kanun çykaryş häkimiýeti, ýerine ýetiriji häkimiýet we käýet kazyýet häkimiýetlerine bölünýär. Olar bir-birine deňagramlaşdyryp, özbaşdak hereket edýärler. Bizde barmy şu zat? Ýok. Iki sany adam Türkmenistany dolandyryp gelýär. Ine, okasaň her bir madda Türkmenistanda bozulýar, özem kimiň tarapyndan? Prezident we Milli Lider tarapyndan bozulýar. Şolaryň ygtyýarlyklary bilen şolaryň ýaňky kontrol edýän guramalary, ýagny kanun çykaryjy häkimiýet, ýerine ýetiriji häkimiýet we kazyýet häkimiýeti kanunlary bozýar. Gynansakda. Hormatly watandaşlar, Geliň indi indiki soraga geçeliň. Muhammet aga, men ýene bir gezek birinji soragy okap bereýin size. Şu soragymyz boýunça eger-de diskussiýa bar bolsa, onda edeli şony. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan, ine Serdar Berdimuhamedowa beriljek soragy. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan eksporta biziň tebigy baýlyklarymyzy 250 milliarddan ýokary satdy. Manatda 5 trillion manat bolýar. Ýöne gynansak-da, biziň hal-maddy ýagdaýymyz üýtgemedi. Näme üçin 91-nji ýylda, 1991-nji ýylda, ýigriminji asyrda biz Türkmenistanyň birinji günlerinde 100 dollar alýan aýlyk bar bolsa, şu günki günde 33 ýyldan soň, 2024-nji ýylda biziň aýlyklarymyz, ýagny hal-maddy ýagdaýymyz ýagny saklaýan aýlyklarymyz ýene-de 100 dollar. Näme üçin hiç zat üýtgänok? Nirä gitdi şu 250 milliard? Ine şu boýunça biziň halkymyza anyk boldumy şu sorag ýa-da biz düşündirmelimi şuny? Gözde Myrat aga, indi mümkin adamlar Obýomny pikir edibilmesin-dä, adama 5 trillion diýende может hiç zat däýanak bolsun-da. Göndi 5 trillion diýen zady ýa 1 milliard-da, 1 milliard alaýyn-da. Türkmenistan ýylda 5 milliard alýar indi. 5 million nasleniýesi bolsa, her adamyna her ýylda her adama şo çagadan tut-da garrysyna çenli 100 müň dollardan pul düşýär. 100 müň dollardan. Indi şoň 50 müň dollar diýeli rashod bolýar diýeli. Goý 70 prosendi her ýylda şu graždanlaryň her birine 10 müň dollar şoduna gelip durmaly. Şony araplar edip otyr. Şony dünýäde hemme ýurt edýär. Birinjiden-ä hiç bir ýurt akylly adam öz ykdysadyýetini nefte baglamaýar, eksporta baglamaýar. Olardan gelýän pullary ýörite şotda goýýarlar, ýörite şotda. Ondan onsoň beýleki döwletlere kredit berip, şondan gelýän peýdany halka. Her aýda şodyna geçirýärler. Olar Norwegiýa. Biziň halkymyzam şeýdilmeli. A bula hemmesini sowup ýörler. 100 dollar şu 30 31 ýyl mundan öňçe alýan adam ýene şu 100 dollar alýar, onam beren akla haramzada. A 1 million Türkmenistanly-da gul bolup daşary ýurtlarda gezip otyr. Ozaň şuňa haçan şu jogap bermeli? Özem elini Kurana goýup, konstitusiýa goýup kasam içen adam. A şol üçin halk sorag berýär, nirde şo pullar diýip. Näme üçin häleki Daşoguzda men ýaňy aýtdym, e, adamlar ölüp otyr, bolnisalar doly, duz ýagýar, duz. Göz göz göze getiriň adamlar. Bir bir santimetr diýe ýere diýe duz düşdi diýe. Dem alyp bolanak diýýär. A şu haramzadalar näme üçin şoňa harç edenaklar? Bula gaýtam nemäň Aralyň aladasyny diýip o döwletlerden bu döwletlerden şuňa pul berýärler, finans berýär on, bular şony ogurlaýarlar bu haramzadalar. Şony ogurlaýarlar. A sen alada etýän bolsaň edä şoň aladasyny. Şu bir milliardynam goýsalar bu bu neçelin eýýäm Aral meselesi çözülýärdi. Daşoguzulla kösenme Aşgabada ýetipdir şol häzir. Ýaňy aýdyp otyr Aşgabada ýetdi häzir şol duzly çaň diýip. A sen halkyň aladasyny etýän bolsaň bu näme haramzada etdiň. Halkyň keselçiliginden ölüp otyr. A 45 ýaş diýýär şu wagt sredniý wozrast Türkmenistanda. Daşary ýurda gidip leçit etdirýärler özlerini. Türkmenistanyň içinde ýok. Hiç zat medisina-da ýok, e, medikamentem ýok, hiç zat ýok. Ýöne pullary diňe şu puly ony etdim, muny etdim diýip ýarsyny jübsüne urmak üçin, özüni saklamak üçin harç edýär eýläk. Şonuň üçin biz şony soraga çekýär. Sen ne konstitusiýany ýerine ýetirýäň, ne sen adam, sen diňe ogry ýurt talap otyr. Dogry diýýäň Muhammet aga. Ine, hormatly watandaşlar, ýene bir gezek gaýtalýas, şu günki biziň efirimiz Türkmenistanyň prezidentine, ýagny bikanun prezident Serdar Berdimuhamedowa biz 20 sany sorag bermeli. Şo 20 halkyň tarapyndan saýlanan soraglar. Ine, eýýäm 5 sorag taýýar. Şu soragy size ýörite aýdyp berýäs. Eger-de siziň şu soraglara ýa goşjak zadyňyz bolsa, ýa üýtgetjek zadyňyz bolsa kommentariýada ýazyp bilersiňiz ýa-da meniň liçkamda ýazyp bilersiňiz. Şul efiriň soňunda ýaňky çykar ýaňky reklama hökmünde Sobaçka Kurbanow MKA Kurbanow MK. Şoňa ýazyp bilersiňiz biz hökman şony göz öňünde tutarys. Ýene bir gezek ýatladýan biz Gurbanlyk baýramyna çenli 20 sany sorag bereris Türkmenistanyň prezidentine. Eger şo Gurbanlyk baýramynda şo jogap bermese, biz ony kanun esasynda işden aýryp, işinde uly goýberen kemçilikleriň esasynda işden aýyrmaly we şoňa impiçment berip, täzeden saýlaw geçirip, täzeden Türkmenistanyň prezidenti saýlamaly. Ine hormatly watandaşlar, men size bir dokument görkezeýin. Ine Muhammet aga rugsat berseň. Şul dokument ine Türkmenistanyň prezidenti boýunça kanun. Zakon Türkmenistana o prezidenti Türkmenistana. Şuny okamakam men häzir TikTokda-da biziň watandaşlar seredip dur. Men orada bir aýtjak zadym bar. Здравствуйте, дорогие türkmenistanцы, здравствуйте, гости kanala TikTok. Salowmaleýkim hormatly watandaşlar. Siziň häzir ýazýan soragyňyzy biz hökman suratda göz öňünde tutarys soragymyzyň içinde. Ine ýazýan soragyňyz Myrat aga pasport barada aýdaýyň pasportlarymyzy daşary ýurtlardaky konsullyklar berer ýaly edäýiň diýýärler. Şu soragy biz hökman goşarys. Ýagny 20 soragyň içine Türkmenistanyň prezidenti jogap bermeli. Şu soraga. Şonuň üçin şuraya ýazyp duruň. Men şu hakynda bir zat goşjak bolýan Myrat aga. Şu wagt e, bir oňa geler Muhammet aga. Häzir bir tutarys. Oňa geler. Gyssanmaň. Soragyň içinde bar. Pasport boýunça. Onsoň gerek bolmasa, bagyşlaň meni söz sözüňizi bölenim üçin. Biz geleris. Biz yzygider gideli, bolmasa biz bulaşarys. Ine serediň. Zakon Türkmenistana, prezident Türkmenistana. Prezident Türkmenistana, birinji statýa, является главой государства исполнительной власти. Высшим должностным лицом Туркменистана, выступает гарантом национальной независимости и статуса нейтралитета Туркменистана, территориальной ценности, соблюдения Конституции Туркменистана и международных соглашений. Является гарантом соблюдения Конституции Туркменистана и международных соглашений. Ýagny, Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň garaşsyzlygyna, territoriýanyň bitewüligine we Konstitusiýa. we Türkmenistanyň bütin dünýäde çeken konwensiýalaryny ýerine ýetirilmegiň garanty bolup durýar. Ine, birinjiden birinji roly Türkmenistanyň prezidentiniň roly. Ynanmasaňyz, ine men size bir wideojyk görkezeýin, Türkmenistanyň prezidenti näme diýýär, öz sözi bilen, agzy bilen näme diýýär. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. O haramzada. Ine şul ýaly bir oýnatga biziň seslerimizi ogurlan bikanun prezident kasam aýtdy. Şu kasamynda ýaňja eşitdiňiz. Biz okap geçdik etmeli zatlaryny. Hiý etdimi? Ýazyň kommentariýada ýaltanman. Ine geliň ýene-de Türkmenistan ýaňky Türkmenistanyň prezidenti barada kanuna seredeliň. Prezident Türkmenistan aýtdym. Prezident Türkmenistan обеспечит согласование функционирования всех ветвей государственной власти и ответственных органов перед народом. Ýagny Türkmenistanyň prezidenti şol häkimiýetleriň iş funksiýasyny kontrol edýär we şolaryň ýagny halkyň öňünde jogapkärçiligini barlap seredip durýar. Biz birnäçe korrupsiýaň bardygyny görkezdik, birnäçe zatlary görkezdik, açýas üstüni, hiç bir reaksiýa barmy? Ýok. O biziň aýtdygymyz bilen şol korrupsiýa duranok. Biz ýöne şoňa öz işinde kemçilikleri görkezýäs. Şuny şuny düzetseň halkyň abraýyny alarsyň diýip aýdýas. Ýöne gynansak-da, oňa hiç zada seredenok, sebäbi bul Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň konstitusiýasynyň garanty däl, Türkmenistanyň korrupsiýanyň garanty. Şonuň üçin muňa garant konstitusiýa diýmeli däl, garant korrupsiýa diýmeli. Indi ikinji statýa. Правовые основы деятельности президента Туркменистана, правовую основу деятельности Туркменистана, президента Туркменистана составляет Конституция Туркменистана. Настоящий закон и иные нормативно-правовые акты. Ýagny prezident şu konstitusiýanyň esasynda hereket etmeli. Ol karar bilen ýa beýleki bilen konstitusiýany üýtgedip bolanok, konstitusiýany çalşyp bolanok. Şonuň üçin ine şul ýaly ýaňky ikinji statýanyň esasynda konstitusiýanyň esasynda ýurdy dolandyrmaly. Ine borçlary boýunça men aýdyp geçeýin Türkmenistanyň. Polnomoçiýa prezidenta. Prezident Türkmenistanyň provodit žin Konstitusiýa Türkmenistana i zakon Türkmenistana. Ýagny Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýany durmuşa geçirýär. Diýmek, konstitusiýanyň kanunlaryny durmuşa geçirip halkyň içinde şol konstitusiýa işlär ýaly, kanunlar işýärler, şony berjaý edip, ýagny durmuşa geçirip şoňa garant bolýar. Etdim şony Serdar Berdimuhamedow. Ýazyň kommentariýada. Predstavlyaet Türkmenistan w otnoşenii s drugimi gosudarstwami Türkmenistany beýleki döwletleriň arasynda ýaňky prezentowat edýär-de, ýaňky Türkmenistanyň tarapyndan gepleşikler geçirýär. Принимает решение о приостановлении действия не подлежащих ратификации международных договоров, заключенных Туркменистаном. Ol düşnükli, начать отзывать послов и дипломатических представителей Туркменистана в иностранных государствах. Ýaňky ilçihanalary, ilçihananyň başlygyny olar belleýär we aýyrýar. Üns beriň şu altynjy paragrafa. Ýežegodno, ine üns beriň. Ýežegodno wys, pardon, ýežegodno wystupaet na zasedaniýi Halk Maslahaty o položenii del w strane, informiruet o naýbolýe wažnyh woprosah wnutreniý i wneşniý politiki. Ine şu bir gezek 16 ýylda Gurbanguly Berdimuhamedow halkyň öňünde otçýot berip gördümi? Ýa çykyş edip gördümi? Ýok. O ministri diňledi, bu ministri diňledi. Sen-ow seresap bol, sen ýaman işleýäň diýip goýdy. Özi Türkmenistanyň ýaňky ýagdaýy boýunça, daşky içki syýasaty boýunça, onuň içki ykdysady ýagdaýy boýunça hiç bir çykyş edip bilenok. Bilenok. Edenok. Işem ýok. Indi üns beriň, Serdar Berdimuhamedow 2 ýylda hi parlamentde halkyň öňünde çykyş edip gördümi? Ine Türkmenistanda biz şuny gazandyk, şuny etdik, şuny etdik, şuny etdik diýip halka düşündirdimi? Ýok. Bulam kakasynyň ýoluny alyp baransoň şo bir zat. Şonuň üçin şular jogapkärçilikli biziň beren soragymyza özi otçet bermese, biz sorag berýäs, şo soraga jogap bermeli. Men şeýle pikir edýän. Muhammet aga, sen nähili pikir edýäň? Gözde Myrat aga, şu hemme ýurtda prezidentler şeýle. Jogapkär işgärler hökmän otçet berýärler parlamentiň öňünde, halkyň öňünde. Indi ştada ösen ýurtlarda, ösen ýurtda diýýän men demokratik ýurtlarda. Prezident diýen adam ýa hökümetiň ýolbaşçysy, ministrler hökmän žurnalistleriň öňünde jogap bermeli. Günde žurnalistleriň öňünde şolaryň soraglaryna jogap bermeli. Günde. Gündeki eden işlerini aýtmaly. Gündeki öz pozisiýalaryny aýtmaly o mesele mesele boýunça. A bizde haýsy ministr žurnalisti görüpdir şu güne çenli? Haçan prezident gelip bir žurnalist bilen gepleşipdir? Telewideniýe näme üçin gerek? Halkyň içine prezidentiň eden işlerini, ýurduň kemçiliklerini žurnalistiň öňünde hökümet işgärleri jogap berer ýaly. Dürli soraglaryny, diňe gowulyk däl, hemme zatlaryny, kemçiliklerini aýdar ýaly. Şol üçin bi ýurtlarda korrupsiýa ýok. Sebäbi žurnalistler gün beren akly hökümet işgärlerine. Öýünde ýatyran akly. Şol üçin ogurlyk edip bilen akly, şol üçin kanuny bozup bilen akly, şol üçin kanuna boýun bolmaly bolýar. A biziňki žurnalistiň öňünde jogap berenak, parlamentiň öňünde jogap berenak, etmeli işini wapşe ýatdan çykarypdyr, işi diňe näme? Ýurduň baýlygyny talamaklyk, halky kösemeklik sesini çykaramady. Äneki biziňkileň edip ýören zady. Şol üçin hem biz haramzada edýär. Şol üçin hem şular gitmeli. Şol üçin hem biziň halkymyz kösenýär. Şol üçin hem ýüz müňlerçe türkmenistanly daşary ýurtda pasportlary ýok, haw haramzadalar. Pasportlary ýok. Birje günem goýmaly däl şu haramzadalar atmaly. Şo pasportlary hökmän bermeli şo. Hökmän beramaly. Kim o bermäni? Kim? Sen ýani öz graždanyňa bar gul bol diýýäň. Bar türküň guly bol. Malyny sakla, ejesini sakla, boklaryny süpür diýýäň. Näme üçin bereňok? Bokuny iýýä berenok, hökmän bermeli. Şol üçin halk sesini çykarmaly. Dogry Muhammet aga, ine men öňem aýtdym, Türkmenistanyň iki sany iki ellili prezidenti Türkmenistany kontrol edýär. Ýagny Gurbanguly Berdimuhamedow Halk Maslahatyny dolandyrýar, ýokary ýaňky kanun çykaryjy organlary kontrol edýär. Serdar Berdimuhamedow ýerine ýetiriji hökümeti kontrol edýär, etmelem, gürrüň ýok. Ýöne üns beriň şu ýerde 22, 23-nji ýaňky punktda naznaçaýet prezident Türkmenistana naznaçaýet i osvobozdaýet od dolžnosti wseh kazy Türkmenistana. Ýagny ýokary kazyýetiň häkimiýetini doly kontrol edýär. Öz islendik adamyny goýýar, özüne wepaly adamy, özüne wepaly däl adamy aýyrýar we şo babatda naznaçaýet i osvobozdaýet od dolžnosti wseh prokurorow Türkmenistana. Ýagny kim iş derňäp biljek, kim iş açyp biljek, jenaýat bolsa, kanunlar bozulsa kim iş açyp biljek? Prokuror. Şolary özi belleýär. Diýmek, kakasy we oglunyň elinde hemme häkimiýetler ýaňky eline geçdi we şolar Türkmenistany doly basyp aldygy diýilýär. Men ýaňyja üçünji maddany görkezdim. Ýaňyja hormatly watandaşlar, ine üçünji madda seretseňiz, halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramasynyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň ýaňky döwletde häkimiýeti ele almaga haky ýokdur. Ine Ofitsialno häkimedi eline aldylar. Hiç kim hiç zat diýenok. Şul ýaly oppozisiýa aýtmasa hiç kim sesini çykaranok. Oppozisiýa aýdyp halkymyza ýetirip düşündirmese, çeýnäp çeýnäp düşündirmese konstitusiýanyň bozulýanyna hiç kim ünsem bermez. Ine şoň üçin syýasatçylar biz öňe seredýäs, biz kanunlara seredýäs we halka şo zatlary ýetirýäs. Hormatly watandaşlar, ine Myrat aga, gözde şu wagt e, Amerikada Trump sud etýärler, Nýu-Ýorkda. Nýu-Ýork özi otdelny hökümet ýaly her bir ştat şeýle. Trump şu tak baryp sudýalary çalyşýar. Men bu sudýany kabul edemok diýýär. Başga sudýa getir diýýär. Düşünýäňmi? Gözde şon ýalak adamlaň haky bolmaly. A bu bolsa sudýany hem özi belli etýär, prokuror hem özi belli etýär. Ony o nähili? Wot zahwat vlast diýýän äşi. Konstitusiýany üýtgedip, öz bähbidini üýtgedip, indi e, halk meni saýyp. Okuny iýýär haramzada. Sen ogurlyk etýäň, sen gitmeli. Seň ýeriň türme. Ine, Muhammet aga ine TikTokda ýazýarlar. Hormatly watandaşlar biz efir geçirip dur. Hem YouTube, hem TikTok, hem Facebook, hem Twitter bir topar sosial mediada. Şonuň üçin siz hem efirde Myrat Gurbanow kanuny ýerine ýetirýän prezidendiň halky gul bolmaýar diýýär. Gaty dogry belläp geçýär. Eger-de prezident kanunlary ýerine ýetirýän bolsa, onda şoň halky hiç wagt gul bolmaýar. Gul bolup başga döwletlerde ýaňky işlemeýär. Gaty dogry belläp geçdi Mimoza. Başga-da soraglar bolsa men okap bereýin. Pardon. Täzeliklerden habaryňyz ýok. O öýden her bir raýat hukuk kämişdirmäni görýän bolsa wideo we ses ýazgysy. etmäne haklydyr. Gaty dogry. Her adam Türkmenistanda muňa azat ýaňky informasiýa diýilýär-de, azat pikiriňi aýtmak. Her bir adam Türkmenistanda öz pikirini azat aýdyp biler, wideo çekip biler, ses ýazgysyny ýazyp biler, ylaýta-da öz wideosyny öz awtory bolýar-da, şony nirä islese ugradyp biler. Diňe wideosynda kanun bozmaly däl, Ýagny, döwlete garşy, döwleti ýaňky döwlete garşy ýaňky zatlar etmeli. Mysal üçin, sen kemçiliklerini aýtsaň, döwlete garşy däl ol. O töhmet däl. Ol kritika bolýar, ýaňky ol tankyt bolýar. Oňa doly hakyň bardyr. Ýöne Türkmenistan döwledi ine ruslar basyp almaly, ruslar geliň bize kömek ediň Türkmenistan döwledi basyp alnan diýseň, onda sen Türkmenistanyň döwledine garşy, halkyna garşy hereket edýäň. Olar ýaly zat bolmaly däl. Konstitusiýanyň ýaňky çäkleri bar, şo çäklerinden çykmaly däl. Men her wagtam aýdýan, demokratiýa diýmek eden-etdilik däl, demokratiýa diýmek agzyňa gelenini gürlemek däl, demokratiýa diýmek strogo kanun esasynda gürlemek, hereket etmek we hereketleriňi kanuna degişdirip barlamak. Eger-de bikanunçylyk bolsa, eger-de kanunlara seredilenok bolsa, onda diktator döwlet bolýar, onda Gurbanguly Serdaryň Türkmenistany bolýar. Häzirki Türkmenistan bolýar. Ine şul zatlar bolmaly däl, bu bikanunçylyk. Muhammet aga, geliň ýene-de şu biziň soraglarymyza geçeliňmi? Sebäbi Biz şoň üçin çykdyk efire. Ikinji sorag, rugsat berseňiz men okap bereýin. Почему заработная плата президента Туркменистана увеличивается с каждым годом и составляет сегодня от 12 тысяч до 20 тысяч долларов США в месяц, или по курсу манатов минимум 240 тысяч манат, а наша заработная плата за 33 года так и не увеличилась. Мы как получали 100 долларов или же 2000 манат в месяц. Почему он получает 240 тысяч manat, a мы получаем 200 manat? Ine şu soraga siz nähili seredýäňiz? Näme üçin Türkmenistanyň prezidenti Murad aga 1000 manat alýar, olar dollarda alýar. A biz manatda alýarys, onuň kitaplaryny biz töleýäris, onuň ýaňky ýazan eserlerini biz töleýäris, onuň çärelerini biz töleýäris, Onuň hemme sadakalaryny biz töleýäs, 60-70 dollar ýaňky aýyna aýlyk alýas we o bolsa öz pulundan, öz aýlygyndan ne sadakasyny, kakasynyň sadakasyny, ne atasynyň sadakasyny, ne sadakalary, ne çärelerini hiç zat tölemok. Şuňa näme diýjek Muhammet aga? Ýö, men, men bu hakynda hiç zadam diýjek däl, sebäbi ol, ol aýlygam oňa hiç zat däl, ol daşary ýurtdakyleri aldamak üçin goýýar ony. Ýöne şonda-da haramzada şermendeçilik etýär, öz dollar alyp ministrleri manat alýar, 200 dollaram aýlyk alanak ministrler. Hökümet ýurdy gorap duran polisiýalar 100 dollar aýlyk alanak. 100 dollara o olary köseýär, ogurlyk eder ýanak. kanuny bozar ýanak, aýlygyny bermäni kemeldip berip, ýeter ýetmez töläp, a onsoň e, biz diýä ýurduň içinde parahatçylyk şolaň üsti bilen bor. Bokuny iýýär haramzada. Şol üçin o zatlaryň hemmesi hiç. Diňe bi hemme kişini aldaýar. Halkynam köseýär, dünýä jemgyýetçiliginem aldaýar. O aýlyk diýýänem ýalan. Ol milliardlarça pul diňe ogurlaýar. Şol üçin oň üstünde gürrüň etmek gerek ýok. Ine TikTokda biri ýazýar, Içeri işler edaralarynda goýduranoklar ýa-da prokuraturada gapyda telefony eliňden alýarlar diýýär. Döwlet edaralarynda telefonlary goýduranoklar, girelgede alýarlar diýýär. Öçürtýärler, alýarlar diýýär. Korrupsionerleri surata düşürmesin diýýär. Hawa. Gorkýarlar. Ine Fransiýada men aýdaýyn nähili, ine Ýewropada nähili. Sen köçede ýaňky obşi obşestnyý ýerde wideo almana hakyň bar. Eger-de ýöne biriniň ýüzüni alyp şeýle dursaň, ondan sorag soramaly, eger-de ol çasny adam bolsa. Ýöne hökümet işgärini sen almana hakyň bar. Mysal üçin men polisiýany alýan, onda-da oňa aýdýan znaçogyňy görkez, nomeryňy görkez diýip alýan, sebäbi ol gullukda. Ol jemgyýet edarada podiuma gelen ýaly hyzmat edýär bize. Biz şony tassyklamak üçin wideo alyp bilýäs. Men bir topar polisiýa bilen gidişdim, ine Ženewada ýa başga döwletlerde. Men alýan ony sen men seni suda çekenden çek diýen suda. Men suda gitjek diýen, seni bir masgara etjek, kanun bilmeýäniňi görkezjek diýen. Ýa biziň hakymyz bar. Ýöne şony surata alyp, ýaňky ony suraty biz ulananymyzda gaty seresap bolmaly, nirde ulanýaň, nämäň esasynda, şoňa üns bermeli. Ýöne surata çekmäne, wideo çekmäne hakyň bar doly. Onda-da kezzapçylyk edip durka, onda-da ýaňky öz eşiklerini geýip, polisiýa eşiklerini geýip iş edip durka hakyň bar. Muhammet aga, indiki soraga geçeliň. Üçünji sorag. Почему за 33 года пенсия в Туркменистане не увеличивается, а составляет 30 долларов США или 600 манат? Это самая низкая пенсия в Центральной Азии. Разве пенсионерам можно прожить на 30 долларов в месяц? Вы знаете, что на пенсию можно купить один мешок муки и один килограмм мяса. А как платить ежемесячные расходы за квартплату, за электроэнергию, за воду, за транспорт, за административные услуги, за бытовые моющие э, средства, средства гигиены? И как э, жить, э, покупать другие продукты? Ine şu ýaly sorag emele geldi. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistanyň pensiýasy ösenok? 30 dollar bolýar ýa-da 600 manat. Bul iň biziň daş-töweregimizdäki, ýagny Özbegistan, Gyrgyzystan, Täjigistan, Gazagystan, biziň bilen Sowet Soýuzynda bolan döwletler, biziň bilen özbaşdaklygy alan döwletlerde iň pes pensiýa bolýar. Näme üçin Merkezi Aziýada şo iň pes pensiýa bolýar Türkmenistanyň pensionerleriň, ýaňky alýan pensiýasy 30 dollara bir halta un düşýär we bir kila et düşýär. Olam gaty gitse iki hepdäňe ýetýär. Onsoň nähili ýaşamaly? Kwartplatany nähili tölemeli? Elektrenergiýany nähili tölemeli? Suwy, transportlary, ýaňky transporta berýän puluňy, administratiw ýaňky tölgüleri, ýaňky öýleri ýuwmak üçin bytowoý ýaňky ýuwulýan zatlar almak üçin we sredstva gigiýeny diýýär. Zubnoý şçotka, pasta, ol diýdi, bu diýdi, tualet kagyzy diýdi. O zatlary alman nireden pul almaly? Şuňa Serdar Berdimuhamedow jogap bermeli. Biziň watandaşlarymyzy öňünden edil nilegal işlemeli etdirýär we öňünden adamlar gulçulyga sokýar. Pensionerler derrew gulçulyga girýär şul pensiýaň ýaňky möçberi bilen. Şuňa näme diýjek Muhammet aga? Hawa Myrat aga, welle sowet döwründe pensiýonny fond bardy. Pensiýonny fond her kim işlände şondan atçislýat edilýär. Hemme buhgalteriýada hemişe bar. Şu her kim işlese şu pensiýonny fondyna geçirýär. Nyýazow pul tapmany ýurdy betbagtçylyga ýetirende şol puluň hemmesini aldy. Aldy, şolaram eýläk-beýläk sowdy, şu pensiýonny fond gutardy. Şondan soňam pensiýonny fond diýen zat ýatdy. Biz halkyň şu pensionerler bütin ömür gazanan puluny bu haramzadalar aldylar, ogurladylar şo puly. A bu haramzada-da şeýdip otyr. Şu wagt her kim işlese pensiýonny fondyna geçirýär. Hatda şol öz pullarynam bu şolara berenok. Onsoň bu ýurduň içindäki yzygiderli krizisiň netijesinde-de, kurs dollaryň galmak netijesinde-de. Ýene-de o pully öz hümmetini ýitirýär, ýygnanan pullada. Şol üçin pensiýany fonda näçe gitse-de, iň soňunda bir köpük bolup galýar. Ozam döwlet pensiýa berýär diýip-de aldap otyr-da, 30 dollar, 20 dollar islän puluny berip otyr. Ýagny biziň garrylygymyz, hemme garrylarymyzyň ykbaly bir haramzadaň islegine bagly bolup durýar. Ozam gedaýanok olara. Näçe berse şoňa. Şol üçin hem ýaşulularymyz şoňa ýaranjak bolup ondan öte imanyndan, namysyndan, wyždanyndan geçip ýör. Ýogsa islendik ýurtda pensiýa özüne hormat goýýan döwletler pensionerlere gowy pensiýa berýär, sebäbi olar öz zähmet pullary, ýygnanan pullar. Normalny döwlet şu ýygnanan puly ykdysadyýete goýup, ykdysadyýeti ösdürip, olara peniýe töleýär, üstünden prosentini töleýär. A bu haramzadalar kanunyň öňünde-de jogap berenok, wyždanyň öňünde-de, halkynyň öňünde-de. Şol üçin hem etjek işlerini edip ýörler Myrat. Ine, Ýewropada men size aýdaýyn nähili pensiýa tölenýär. Pensiýa kesgitlenýär. Pensiýa çykýaň, birki ýyldan soň pensiýaň galýar. Ýene üç-dört ýyldan soň ýene galýar. Galyp gidip otyr. Ol hiç wagt peselenok. Hiç wagt duranok. Sebäbi durmuş üýtgeýär, bahalar üýtgeýär, pensiýa nasenka gidip, pensiýa galyp gidip otyr. Mysal üçin, ine 600 alýan bolsaň, ine birküç ýylda 900-e galýar. 900 alýan bolsaň, birküç ýylda 1200-e galýar. Şeýdip galyp gidip otyr pensiýa. Ýo inflýasiýa bagly galdyrýarlar ol. Hawa. Ine men size bir täzelik aýdaýyn, täzelik hem däl. Ýadyňyzda bolsa Nyýazow Türkmenistanda pensionerlere pensiýa tölemeli däl, ogullary, çagalary bar, şolar ýaňky eklesin diýip aýtdy. Şu karary taýýarlan, şuny Nyýazowa ýallaklap, eltip berip, Nyýazowyň öňünde ýaňky bir awantaž aljak bolan Gurbanguly Berdimuhamedow. Şo wagtlary halkyň pensiýasyny ýatyran adam ine şu Gurbanguly Berdimuhamedow. Şo teklip beren, şo ýaňky kanuny Nyýazowa eltdirip berip, Nyýazow hem gol çekdirip, Nyýazow podstawa eden ine Gurbanguly Berdimuhamedow. Ýarynjak bolup Nyýazowa. Pul ekonomiýa edeli diýse ine oň tap bilen zady. Ine şu ýerde Muhammet aga TikTokda ýazýarlar. Ýöne belli bir başlyklaryň kabinetlerine girjek bolsaň telefonly, pomoşniklary telefonyň goýdurýar diýýär sekretarlaryna. Gorkýarlar. Diňe Türkmenistanda. Ýazarlar diýip gorkýar, belgileri alarlar diýip gorkýar. Indiki soraga seredip geçeliň, hormatly watandaşlar. Ine dördünji sorag, prezidente beriljek soraglar, ine şu soraglar 20 sany soraglar berler Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedowa. Bir minut. TikTogym öçjek bolýar. Bir minut. Ine şonuň üçin şu dördünji sorag, şu 20 beriljek soragyň dördünji soragy. Şu soragyň mümkin biri aýrylar, üýtgär. Size bagly. Siz öz kommentariýalaryňyzda öz soragyňyzy ýazyň we öz teklipleriňizi beriň. Dördünji sorag. Почему наше конституционное право на свободное получение информации у нас отняли? Почему нет свободного доступа к интернету? Почему все возможности получения свободной информации через интернет, через масс-медиа запрещены по вашему личному указанию? Почему, будучи гарантом нашей Конституции, вы нарушаете наши конституционные права на право получения свободной информации? Türkmençesi. Dördünji sorag. Türkmenistanyň bikanun prezidentine Gurbanlyk baýramynda beriljek soraglar. Şonuň jogap bermese, Biz köşgüň öňüne baryp, şuňa impiçment berip, işinde uly goýberen kemçilikleri üçin şuny işinden aýryp jenaýata çekmeli. Näme üçin biziň konstitusion hakymyz, ýagny azat informasiýa almak hakymyzy siz elimizden aldyňyz? Birinji. Ikinji, näme üçin Türkmenistanda açyk internet ýok? Näme üçin şony interneti Her wagt baglaýaňyz. Näme üçin biz şony peýdalanyp bilemzok? Näme üçin ýaňky azat informasiýa almak mümkinçiligi internetiň üsti bilen ýa mass mediaň üsti bilen siziň liçno buýrugyňyz boýunça ýapyldy, ýaňky gadagan edildi. Näme üçin? Näme üçin siz Türkmenistan Konstitusiýasynyň garanty bolup, biziň haklarymyzyň garanty bolup, biziň konstitusion haklarymyzy, ýagny azat informasiýa almak haklarymyzy bozýaňyz? Ine şu dördünji sorag. Muhammet aga, hany şu sorag boýunça aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň, bolmasa Mende şu şu birinjiden Türkmenistan onuň agzasy bolanda bütin adam hukuklar deklarasiýasynda gol çekdi men şoňa boýun bolaýyn diýip. Şonda-da esasy maddalaryň biri ähä şu adam her ýurduň graždany ýurduň içindäki, daşary ýurtdaky bolýan wakalary bilip durmaly. Sebäbi eger halk wakalardan habarsyz bolsa, ola şoňa reaksiýa görkezip bilmeýär. Ýagny öz ykbalynyň öňünde töweregindäki geçýän zadyň öňünde bitapawut bolýar. Şonuň üçin hem Konstitusiýada her bir adam borçly ýurduň içindäki bolýan wakalary bilip durmaga, öz pozisiýasyny belli etmäge. Şu her bir graždanyň borjy. Sen habar almasaň, hiç zatdan habarsyz bolsaň, nätdirip sen öz pozisiýaňy dogry beýan edip biljek? Şol üçin bu haramzadalar Türkmenistanyň hemme maddalaryny Türkmenistanda swobodnyý peçat bolmadygy üçin, informasiýa bermedigi üçin biziň halkymyzy bir akmak, nadan adamlara öwürýärler. Bizi adam hasap edenoklar. Siz graždan däl, siziň hiç zat bilen işiňiz bolmasyn, şol üçin habaryňyzam bolmasyn. Bi esasy biziň konstitusionnyý hakymyz hem dünýäde Türkmenistanyň alan borçnamasynyň esasynda hökmän her bir türkmenistanla hem ýurduň içindäki hem daşyndaky habarlary dürli ýerlerden alma almaly we analiz berip öz pozisiýasyny belli edip bilmeli. Hemem Türkmenistanyň içinde her bir kanun çykjak bolsa şu kanun birinjiden gazetlerde peçat edilmeli. Dürli pikirli adamlar hem garşy hem goldaýan hem neýtralny adamlar şoň üstünde diskussiýa etmeli. Onsoň halk şony neme edenden soň kanuna öwrülmeli parlamentiň reşeniýesi bilen. Bizde hiç bir kanun şu güne çenli şun ýaly kabul edilenak. Şol üçin hem bir towar eline berýän kanun diýip aýtýan zatlar bar. Hemmesi konstitusiýa boýunça kanun çykarylmadygy üçin hemmesi bikanun. Dogry, dogry. Ine, e, Konstitusiýada şol ýaňky maddalar bar, biz aýratyn görkezeris. E, geliň, hormatly watandaşlar, biz e, indiki soraga geçeliň. Ine bäşinji sorag. Почему с каждым годом Туркменистан вводит различные визы с зарубежными странами и усложняется выезд из Туркменистана наших граждан? Почему наша страна изолируется от внешнего мира? Как можно нашей стране развиваться, если мы закрываем нашу страну от внешнего мира. Näme üçin her ýyl Türkmenistan bir topar wiza girizip başlaýar her daşary ýurt döwletleri bilen? Näme üçin biziň halkymyza her ýyl daşary ýurda çykmak ýaňky kynlaşylýar? Näme üçin Türkmenistan izolýasiýa girýär, ýagny başga döwletlerden ýaňky ýapylyp ýapylyp izolýasiýa girip yza galyp başlaýar. Nähili biz öseli, eger-de biz izolýasiýada bolsak, biz nähili geljekde öseli diýip ine şu ýa sorag berilýär. Biz daşky döwletlerden ýapylyp ýapylyp izolýasiýa girsek, biz nähili öseli diýip ine şu ýa sorag bolýar, berilýär bäşinji sorag. Hormatly watandaşlar, siz öz soragyňyzy berip bilersiňiz. Ine, nemede-de prowokatorlar gelip başlady. Ony men aýyrdym TikTokda. Kimiň şu günki biziň gepleşigimiz kimiň şul beriljek Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow, ylaýta-da Serdar Berdimuhamedowa beriljek soraglara goşmaça soragy bolsa aýdyp biler ýa-da öz tekliplerini berip biler. Biz hökman suratda seredip, eger-de şu teklipler gaty gowy bolsa, biz hökman goşarys we biz jemleýji 20 sany sorag bermeli. O soraglary biz hemme ýerde dünýäde dargadarys we ofisialno halkyň tarapyndan e, Serdar Berdimuhamedowa prezidente, bikanun prezidente sorag hökmünde goýarys. Şu soraglara Gurbanyň birinji güni, men ýalňyşmasam 15-nji ýa 16-njy iýun bolýar. Şo güni ondan 12-ä çenli Serdar Berdimuhamedow jogap bermeli. Eger jogap bermese, onda öz işinde uly goýberen kemçilikleri üçin etmeli we jenaýata çekmeli. Ine, şonuň üçin biz kanun esasynda hereket etmek üçin şu soraglar berilýär öňünden. Şu soraglara e, öňünden 10-15 gün öňünden berler. Serdar Berdimuhamedowa taýýarlyk görüp, şoňa telewideniýede çykyş edip jogap berýär. Ine, Muhammet aga, şul ýaňky wiza boýunça eger-de bir zat goşjak bolsaňyz goşuň, bolmasa men dowam etjek. Gözde Myrat aga, men ýene watandaşlarymyza aýtjak bolýan. Biz şu gurbanlyk güni belledik. Hemme watandaşlarymyzdan haýyş etýäk. Hemmesinden isleýäk. Gurbanlyk güni, birinji güni aýt namazyna barýarlar. Aşgabat şäherinde hemmäňiz şu wagtdan taýynlanyň. Siz bikanun iş edeňzak. Biz polisiýalar bilen hem gepleşdik, prokurorlar bilen, pogran her kime biz şu zatlary öz gepleşigimizde-de aýtýak, öz telefon arasyndaky gepleşikde-de aýtýak. Eger şu betbagtçylykdan dynjak bolsaňyz ýeke-täk ýoly, kanuny ýoly Ähä şu biziň etýänimiz. Gurbanlykda barýak, soraglary berýäk, eger soraglara jogap bermese, biz şo taýdan dworeslere, her welaýatlarda häkimlikleri eýelenýäk we täze azat saýlaw geçirmegini talap etýäk. Şol üçin watandaşlar şuňa taýynlanyň, şu habarlary hemme ýerde ýaýradyň, Näçe şuny güýçli ýaýratsak, näçe adamly köp barsa, şonça biz ýurduň içinde parahatçylykly syýasy üýtgeşiklere ýol açarys. Bu hökmän bolýar, Berdimuhamet jogap berip bilmeýär. Şu hiç hili diregi ýok. Ýurduň içinde, hökümetiň içindäki işleýänleriň hemmesi şundan bizar. Haçan halk bir köçä çykar diýip, metjitlere geler diýip häzir şoňa garaşýan. Siz şo tak barsaňyz biz galan zadyny soň ederis. Şol üçin hemmäňizi metjitlere Gurban baýramyň birinji güni Gurban namazyna çagyrýan. Boldy Myrat aga. Hormatly watandaşlar biz aha sag boluň. Hormatly watandaşlar ine men käwagt käbirini blok edýän-de. Ony blok edýänimiň esasy sebäbi onuň beren soragy üçin däl. Ol prowokasiýa edip, ýaňky tankyt hem edenok, ýöne prowokasiýa edip gepleşikleri başga tarapa gitjek bolýar-da. Şondan sorag. Eger medeniýetli sorag berýän bolsa biz hökman jogap berýäris. Biz soragdan gaçamzok. Biz Gurbanguly Berdimuhamedow däl, biz Serdar Berdimuhamedow däl. Şu güne çenli jogaplary Myrat aga, men bir zat aýdaýyn işte, bütün watandaşlar, watandaşlar, şu wagt bara biz bir-birimize sorag bermäne hiç geregi ýok. Bize gerek zat näme? Şu haramzadadan dynmaly. Şu haramzada hemme kişä, şu sorag berýän adamyň özem ýa guldur, Berdimuhamediň öz-ä-de, Ýa gul bolup ýörendir, ýa-da betbagtçylyk pasporty ýokdur, ýa-da çagasy aňyrdadyr, ýa hökümetiň içinde işläp kanuny bozup ýörendir. Eger sen şu gulçulykdan azat boljak bolsaň, bu wagtlar bize sorag bermek gerekkä. Biz ne prezident boljak bolýar, ne halkyň öňünde jogapkärçilikli işde ki biziň siziň soraglaryňyza jogap berer ýaly. Bize şu gün her kim şon ýalak soraglary, şu gün Berdimuhamedi aýyrmak üçin göreşip ýörýän adamlary eýle-beýle diýse, bilgin ýa akmakdyr, ýa hökümete hyzmat etýän adamdyr. Ýa-da keseki döwletlere hyzmat edýän. Şol üçin watandaşlar, Myrat aga sendenem haýyş etýän, o zatlary aýdybam oturma, Kim eger päsgel berjek bolsa biz bize, şo taýda üstünden depeläp geç. Ol domokratiýa degişli ýeri ýok. Domokratiýa näme? Äş kanunçylygy ýerine ýetirmeklik. Domokratiýa näme? Azat saýlaw esasynda halk deputatlaryny saýlap, metbugat azatlygy doly üpjün edilenden soň kanun çykaryp, halkyň soglasiýasyny alyp, halka ýol açyp protest geçirmäne, miting etmäne, şondan gelýän kanuny, çykarylan kanuny doly ýerine ýetirmek üçin mehanizm döretmeklik, ähä demokratiýa şoňa diýilýär. Başga zat demokratiýa däl. Jogapkär adamlary jogapkärçilige çekmek, soraga çekmek, ähä şoňa demokratiýa diýilýär. Biz häzir beladan dynjak bolýar. Beladan ýurdumyzy aýyrjak bolýar. Ýurdumyz indi talat çekgä bolýar. Şol üçin näme sorag bize berilmeli? Näme eger şuňa degişli bolsa beriň. Galan zat bolsa kelläňi agyrtma Myrat aga. Halk gowy düşünýär. Ýok, ýok, degişli olar ýaňky gepleşigiň başagarak gitjek bolýar. Hormatly watandaşlar. O işiň bolmaz. Pul berip satyn alýarlar, işiň bolmaz olar bilen. Hormatly watandaşlar, TikTokdaky watandaşlarymyzam şu gün biz ýörite eksperimentalnyý efir edýäs. Hem TikTokda, hem ýaňky sosial medialarda eger-de soragyňyz bolsa hökman ýazyň, biz seredip geçeris. Şu günki günde biz şol soraglary taýýarlaýarys. 20 sany sorag Türkmenistanyň prezidentine beriljek soraglar. Biziň esasy maksadymyz halkyň betbagtçylykdaky ýanyp duran soraglary, ýagny betbagtçylyga getirýän problemalary açýan soraglary biz Türkmenistanyň prezidentine berjek we şol adam öz borjuny ýerine ýetirip, şol soraga jogap berip, şol problemalary düzetmek üçin biz şony edýäris. Eger-de şoňa jogap bermese, eger-de şony öňki ýaly ignore edip otursa, onda halkyň beren soraglaryna tüýkürdigi bolýar. Onda halk biz ýaňky konstitusiýanyň esasynda şuny impiçment edip aýyrmana doly hakymyz bar. Biz şony ine şonuň üçin öňünden aýdýarys. Şul Gurbanguly Serdar Berdimuhamedow taýýarlyk görüp bilýär. Halk bilen ine biz ýörite şul ýaly sorag berip diskussiýa açýarys. Ömründe etmedik zatlaryna kömek edip ine Muhammet aga ikimiz halk bilen we Türkmenistany bikanun ýagdaýda dolandyrýan prezidentiň arasyny açyp diskussiýa hökmünde we kanunlaşdyryjy ýaňky hereketler edýär. Ine şuňa bize Arkadagam, Arkadagly Alabaý Serdaram, Alabaýly Arkadagam bize sag bolsun diýip ine bize kömek edýäňiz, tankyt edip bize kemçilikleri görkezýäňiz, hökman halka ýetirjek bolup durduk, biz ýetirýäs diýip etse, onda gaty dogry demokratiki ýaňky ýolda şular hereket etdigi bolýar. Göreris, nähili şular jogap berer. Ýöne şu soraglary biz kellämizden alamzok. Bütin üç ýylda Halkyň içindäki problemalary öwrenip ine şony düzdük, maslahatlaşdyk bir topar çatlarda bir topar watandaşlarymyz bilen Türkmenistanyň içinde daşynda we siziň dykgatyňyza goýberýäs. Sizem öz ýaňky kommentariýaňyzy ýazyň, sizem öz ýaňky islegleriňizi, öz soragyňyzy ýazyň, biz hökman suratda goşarys, eger düýpli sorag, manyly sorag bolsa biz hökman goşarys 20 soragyň içinde. 20 soragyň içinde hemme sorag bolup bilmez, Ýöne esasy soraglar näme? Birinji, aýlyklar, ikinji, işsizlik, üçünji, pasportlar, dördünji, wizalar, bäşinji, biziň azat informasiýa almagymyz, internet, altynjy, konwertasiýa, ýedinji, iş ýerler, sekinji, Ýagny Türkmenistanda kazyýetde ýa bir ýerde seň hakyň bozulsa doly şony berjaý edip bolmak we şuňa meňzeş soraglar. Esasy soraglar. Ýollar, ýaňky köçeler, Türkmenistanda ýaňky gatnaýan Türmeniň ýagdaýy, daýhanlaň ýagdaýy kän soraglar. Ol hemmesini ýagdaýy, polisleriň ýagdaýy, MHM-iň ýagdaýy, hemme ýagdaýlar boýunça soraglar jemlener we ýaňky şo sorag berler. Biz o soragy siziň bilen siziň öňüňizde aýdyp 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 korrektirowka edip çatlarda halkymyz bilen öwrenip Türkmenistandaky aktiwistlerimiz watandaşlarymyza şo soragy berip olaram halkyň içinde şony ýaňky maslahatlaşyp soň jemläris. Şu 20 soragyň içine haýsy soraglar girer we on-on bäş gün galanda bütin dünýä ýaýradarys. Şu bir ýerde informasionnyý kanallar bolsa biz ýaýradarys, çykyşlar ederis we Türkmenistanyň prezidentinden şu soraga jogaby sorarys halkyň adyndan. Ine bolmaly zat. Muhammet aga, aýtjak goýjak zadyňyz bolsa aýdyň, bolmasa efiri onsoň gutarmaly bolýar. Wagt berýär. Gözde Myrat aga, bir zat barda. Hiç biderek gürrüň bilen hiç wagt emele gelmeýär. O biderek gürrüň. Diktatorlar diýe hezil etýär biderek gürrüňlerden. Seni güýmese bolýar. O oňa sögeniň, seň ejeň falan edeýin diýmek, falan diýmek, oňa hiç zat. Senden hereket görmez. Senden howp, sen guramaçylykly şony aýyrmajak bolsaň, o, o zatlara öwrenen, ola binamys. Hemme diktatorlar hezil etýär. Bir topar hiç zat etmejek oppozisiýalary bolsun. Hiç zat etmeýän, ýöne gepläp ýören e, prawozaşitnik hezil etýärler diktatorlar. Özleri şony ýanaklar döretýärler. Bizde-de onda oppozisiýa bar diýer ýaly. O Orsýetiň içinde bar e, KPSS diýdi, falan diýdi hemmesi. E, ýalandan gepleýärler, oňa kaýyl diktatorlar. Aýyrmaç aýyrjak bolmasyn. Biz o zatlar bilen işimiz ýok. Dünýäde filosoflar köp. Köp zatlaryň üstünde öz pikirlerini aýdarlar. Ýöne olaryň hiç haýsy rewolýusiýa edenok. Rewolýusiýa etýän halklar, köçä çykýan, guramaçylykly hereket etýän adam. Diktatorlary soraga astyna alyp bilýär. Şolary mejbur etýänler ýurtda syýasy üýtgeşiklik getirýär. Ýöne Şu syýasy üýtgeşikleri getirmek üçin, hawa, bir towar dünýäň tejribesine aýrylanyp bolýar. Bizem şondan aýrylanýar. Gidiň öwreniň. Biziň efirimiz. Berdimuhamedi aýyrmak üçin niýetlenen. Şol üçin hem kim şoňa soglasny bolsa gelsin aýyraýlyň. Geliň bize kömek ediň. Biz diskussiýa üçin etmek gerekkä. Biz falan filosofiýany gürrüň etjek bolamda. Biz hökümet işinde işlämde halkyň öňünde öz eden etdiligimizi ýa falamyz jogap berer ýaly. Biz prezident boljak bolamda. Şol üçin hem kimde kim şu betbagtçylykdan dynjak bolsa goşulsyn biziň diýen zatlarymyzy ýerine ýetirsin. Biz bilýäk nätdirip şu hökümeti aýyrmaly. Biz bilýäk ýurdy nätdirip gurnamaly. Biz dünýäň tejribesini bilýäk. Haçanam şol etaba gelemizde açygam diskussiýa ederis, ýurdy nähili dolandyrmalydygynam aýdarys. Ýöne şu günki gün böwet bolup duran zady aýraýyn. Kimde bize garşy bolsa hökümete hyzmat edýän adamdyr. Indi Melek seň garşyňa-da çykyşlar köpeler, meň garşyma-da köpeler. Sebäbi biz aýyrjak bolýar. Biz halky şu beladan dyndarjak bolýar. Şol üçin hem biziň garşymyza hemme hüjümle başlar. Dogry diýýäň. Ine şu ýerde biri ýazýar, hany ýanyňyzdaky aktiwistler nirä gitdi, terk etdiňiz. Biz terk edemzok. Aktiwist gelýär, gidýär, göreşýär, göreşenok. Käbir aktiwist diýip, ýa öňe çykýar-da bize garşy göreşýär puluna. Bul durmuşdyr. Bul bize bize hiç zat diýip bilemok. Biz hiç kim kowamzok. Biz hiç kime git diýemzok. Mejbur hem Biz ýöne edemzok. aýdýas. Göreşýärmi? Göreş. Göreşeňokmy? Mejbur ýok. Hiç hili neme ýok. Ýöne bir ideýa sen göreşýärmiň? Ertir bir baýdak galdyryp, e, başga topar bolup, ertir başga baýdak galdyryp, ters topar goşulyp, ertir e, Hajyýewden pul alyp, grant alyp bize garşy göreşmek, ol ýaly zat bize gerek. Bize açyk, anyk zat gerek. Bir bolaly, anyk bolaly. Ine şoň üçin bize baýdak çalyşýan aktiwistler geregi ýok. Biz diňe halkyň tarapyna göreşýänler gerek. Ol bir topar ýaňky töhmetler atýan, bir topar bize garşy göreşýänler öz işleri, öz ýagdaýy, öz jogapkärçiligi. Biz gerek ýerinde jogap jogapkärçilige çeker. Ýöne eger-de siz şolara ýaňky ynanýan bolsaňyz, geziberiň ýene 30 ýyllap, wagt bar. Siziň wagtyňyz bar, biziň wagtymyz ýok. Şonuň üçin häzirki günde biz e, Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowa ýapyşdyk 3 ýyldan bäri. Häzir finala gelýär. Halk bolup galmaly-la, halk bolup şony aýyrmaly. Halk 100% galmaýar, o düşnükli. Halkyň bize 3%-i gerek. Hakykatdan hem 1%-i gerek. Aktiw halky. Galany şol aktiw halk gollap, şol netijä gelip bilýär. Hormatly watandaşlar, ine biz size 20 soragyň 5 sany soragyny okap berdik. Biz size konstitusiýanyň maddalaryny okap berdik. Biz size prezidentiň, ýagny prezident kanunynyň borçlaryny, prezidentiň borçlaryny okap berdik. Eger-de siziň soragyňyz bolsa şu barada kyn görmäň öz kommentariýaňyzy ýazyň. Eger-de başga barada soragyňyz bolsa onam ýazyň. Ýöne töhmet, beýleki prowokasiýa biz gidemzok, bize wagtam ýok oňa gitmäge. Ine, biz A-dan Ýa harpyna çenli hemme zatlary ederis, soňuna çenli göreşeris we ýeňeris. Bizde başga ýol ýok. Türkmenistan azatlyga çykmaly. Boldy indi. Kimde kim biri ýazýar şu ýerde, Hawa, käbir ýerde kemçilikler bar, islendik döwletde bar kemçilikler, inşallah olaram düzediler wagty gelende. Ine şuňa sen näme diýjek Muhammet aga? Hawa Türkmenistanda kemçilikler bar, hemme döwletlerde kemçilikler bar. Ony bir Muhammet ýalandyr. Okuny ýa haramzadalar. A näme wagty gelende näme? Bir million halkyň gul bolup ýöke näme wagty gelmeli? Sen öz ýurduň graždanlary Türkiýede o mazarlygyň içinde ýatyr, çagalary görüp bilenok, aýat doga edip bilenok. Näme wagty gelmeli? Näme wagty gelmeli Türkmenistanyň içinde halkyň aç ýalta gezip ýörler? Näme oňa wagty gelmeli? Çaň gelip bolnisa düşüp otyrlar. Nämäň wagty gelmeli? Nämäň wagty gelmeli polisiýaň öz garyndaşlaryny, goňşularyny talap otyr. Nämäň wagty gelmeli? Bokuny iýýär haramzada şon diýýär. O beýleki döwletdäki problemalar sowsem başga zat. Öz halkynyň graždanlarynyň haklary bar. Ola gowy ýaşamak üçin problema döreýän problemalar. Öňküsinden gowulatmak üçin döreýän problema. Çözgütleriniň üstünde problemalar bar. Başga zadyň üstünde problema däl-ä. Bokuny iýýär haramzada şony ýanak diýen adam. Berdimuhametden başga adamam şony diýmeýär. Ýurtdan çykybilmeýäň öz ýurduň. Giribilmeýäň öz ýurduň. Näme haçan çözmeli ony? Adamlar maşgalasyndan aýrylyp otyrlar. A näme kim çözmeli oň wagtyny? Bu haramzada şoň gul bolup oturan adamdyr ýa. O ýogsa kim diýmeli şony? Dogry. Ýa-da dinden, imandan, wejdandan çykan adam. E, eger şol adam akyl bolsa, şo haramzada aýtmaly, "Ow sen git, biz azat saýlaw bilen ýurdumyza eýe çykaýly" diýmeli. Şony diýmeli diýdi. Eger wejdanly bolsa, eger namysly bolsa, eger imanly bolsa. Dogry. Ine, mysal üçin, hawa, beýleki döwletlerde-de kemçilik bar. Ine, Bokuny iýýär diýýär. O ýurduň kemçilikleri bir däl. Bokuny iýýärler diýýär. Ýok, ine, geliň seredeliň, haýsy döwletlerde şul ýaly gulçulyk bar? Ýagny halkyň 45 prosenti gulçulykda. Haýsy döwletde bar? Aýdyň hany. Haýsy döwletde bir sany ataly ogul döwlediň hemme häkimiýetini basyp aldy? Görkeziň maňa. Koreýada bar, ho, Demirgazyk Koreýada. Haýsy döwletde bir ýere çykjak bolsaň pul berip çykmaly? Haýsy döwletde pasport çykarjak çalyşjak bolsaň pul bermeli? Wzýatka bermeli. Haýsy döwletde ýaňky döwlediň daşynda ilçihanada pasportlary çalşyp bolanok. Aýdyň, hatda uruşdan çykan Afganistanda-da çalşyp bolýar. Men gürleşdim, efirler hem etdim afganistanlylar bilen. Ýaňky üç güne galman, bir hepde galman täze pasport alýarlar. Afganistan, Talibanlar, ýaňky muny hemme sanksiýaň aşagynda oturan döwlet hem edýär. Afganistanda internet bar. Afganistanda konwertasiýa bar. Haýsy döwletde şol ýaňky ýok? Türkmenistanda, Demirgazyk Koreýada ýok. Haýsy döwletde konwertasiýa ýok? Demirgazyk Koreýa, Türkmenistan. Şonuň üçin, hawa, beýleki döwletlerem bizem şolar ýaly kemçilik bar. Kemçilikler bolmaly. Ony ony ýaňky doly çözüp bolanok. Ýöne konstitusiýany bozup, haklary bozup, diktatorçylyk edip, halkyna garşy hereketler edýän hökümetler ýok dünýäde. Ýa bir halkyň bir trillion dollaryny ogurlap näme boldy? Bir trillion dollaryny ogurlap. Kemçilik mi Haýsy döwletde? Serediň, haýsy döwletde 100 dollar 33 ýylda aýlyk galmady? 100 dollar şo durşy. Afrika döwletlerinde men size aýdaýyn, 91-nji ýylda şolaryň aýlyklary 5 dollar, 1 dollardy. Häzir men size aýdaýyn, 300-den ýokary. Afrika döwletlerinde. Diýmek, şo ýerde-de tebigy baýlyklar bolmasa-da aýlyklar galdy. Sebäbi açyk döwlet. Towarlar gidýär, harytlar gidýär, serwisler gelýär, adam gelip pul döküp gidýär. Ýaňky aýlaşyk bar. Bizde aýlaşykmy bar? Bizde bir aýlaşyk bar, ýaňky ýegenler diýdi, beýlekiler diýdi, korrupsionerler diýdi. Halkda aýlaşyk ýok, halk görgüli öz ýagdaýyny daşary ýurtda çözmeli. Içinde çözüp bolanok. Şonuň üçin aý biziň döwletimiz beýleki döwletler ýaly kemçilik bar diýip deňeşdirmäň. Kemçilik bar. Ýöne kemçilikler gaty uly kemçilikler bizde bar, pes kemçilikler daşary döwletlerde bar. Ýok, kemçilik diýme muňa, jenaýat bar diýsene Myrat, dogry söz aýdaýly. Kemçilikde, jenaýat. Hawa, jenaýat. Bular ýaly agyr jenaýatlar ýokdur. Alyň Özbegistan, gapdalky döwlet. Olar bular ýaly agyr jenaýatlary ýa prezidentler edenok. Alyň ýa Gazagystan. Gazagystanda men size aýdaýyn Türkmenistana görä super azatlyk, şonda-da halky ýaňky närde halky aljak bolýar. Bizde azatlyk ýok-a, ady ýok-a. Şonuň üçin biz sizi şol azatlyga çagyrýarys. Türkmenistan azat bolmaly boldy. Wagt geldi, gutardy indi bular. Bularyň esasy garanty Putin ýykylyp barýar. Putin ýykyldygy şularyň güýçleri ýok. Halk bilen turup bulary aýryp bilýärler. Biziň maksadymyz bulary aýyrmak däl. Biziň maksadymyz şul Türkmenistanda 33 ýylda goýlan diktator sistemany aýryp, hakyky açyk saýlaw geçirip, demokrat sistema geçmeli. Boldy. Kim utsa şol utsun saýlawlary. Kim kandidaturasyny goýsa, goýsun, utsun, boldy. Indi şol ýaly. Muhammet aga, onda näme, şunuň bilen efiri gutaraly. Bolýar. Men iň soňunda bir zat aýdaýyn. Haramzada Berdimuhametler. Indi siz ýeke meýdançada oýnap bilmersiňiz. Indi biz bar. Size gün bermeris. Siz näçe aýak direseňiz, şonça-da siziň garşyňyza beter jenaýatlary köpeler. Siz biziň elimizden sypyp bilmersiňiz. Şol üçin iň gowusy, eger öz çagalaryňyzyň diri galmagyny. Isleýän bolsaň, şolara dönüklik etmejek bolsaňyz, şu günki gün gidiň, azat saýlaw geçirmäne şert dörediň. Boldy meň aýtjak bolýanym. Indi öňki ýanak size aýdym aýtdyrmarys. Indi öňki ýanak eden etdiligi saňa etdirtmeris. Indi ne halkymyz etdirýär, biz eýýäm üç ýylläp öz etmeli işimizi etdik. Indi halk sesini çykaryp başlady. Indi kanunçylygy sizden talap edip başladylar. Bu bir aždaha ýanak zatdyr. Näçe ünsi şol indi size boldumy, şon ýanakda güýçlenip size hüjüm eder. Şol üçin günbe-günden hem biziň güýjümiz köpelýär. Pikir etme sen indi sizi halas edip biljek zat bolarmyka diýip. Ol üçin da kelläňiz agyrdyp oturmaň. Şol üçin ýanynäkilere-de aýtýan, şundan daşlaşyň. Ykbalyňyzy bu haramzada baglamaň. Boldy. Hökümetiň içindäki işleýänleň hemmesine biz şert dörederis. Gowy işlemäne, gowy aýlyk almana hiç kim eger halkyň garşysyna jenaýat etmese, biderek işdenem boşadylmar, Jenaýat işem galdyrmaz, biz umumy günä geçiş yglan ederis, sebäbi şu şertleň döremeginde biziň hemmämiziň, Türkmenistanyň hemme graždanlarynyň belli bir derejede öz graždanlyk borjuny ýerine ýetirmedigi üçin günämiz bar. Şonuň üçin hem umumy günä yglan edip, amnistiýa yglan edip, hökümetiň içindäki işleýän adamla-da öz işlerini dostoýny, normalny, gowy aýlyk alyp dowam etdirmäne şert dörederis, eger halkyň garşysyna jenaýat etmeseler. Äneke watandaşlar, şol üçin iki sany haramzadadan dynmaklyk bize hiç zat däl. Indi ony dünýäde gollajak adamam ýok. Sag boluň Muhammet aga ine tiktokdakylara aýdýan men efir alyp bilemok se 3 ýerde 4 ýerde efir geçirýän bir bada. Ýöne men açyk efirim bolanda tiktokda men alýan gürleşýän neme edýän. Şu gezek bul paralelny efir şonuň üçin alyp bilemok ýa ýa halk gürleşmäne gorkýan ýa çekinýän mesele däl, sebäbi biz halk bilen işleşip ýörüs gije-gündiz. Hormatly watandaşlar, TikTok-daky bize sorag berip, kommentariý ýazanlara, bizi seýredýänlere köp-köp taňryýalkasyn. Biziň efirimizde ine şular ýaly kommentariý ýazyp, çykyşlara seredip, üns berip, öz pikirlerini aýdýanlara-da köp taňryýalkasyn. Men Türkmenistanyň içinde watandaşymyza ýüzlenýän. Hormatly watandaşlar, Gurbanlyk baýramynyň birinji gününe biz ondan on ikä çenli Serdar Berdimuhamedowyň jogaplaryna garaşýarys. Eger öňünden berse öňünden bersin jogaplaryny, soňky limit wagty on iki nol nol. Eger birinji Gurbanlygyň birinji baýramynda on iki nol nolda jogap bermese, biz hemmämiz üýşüp köşgüň öňüne barmaly. Şo ýerde Serdar Berdimuhamedow köşgüň öňüne gelmeli we halkyň öňünde jogap bermeli. Eger-de telewideniýede çykyp jogap berse berer, bermese köşgüň öňünde jogap bermeli. Ine biziň hakymyz bar berlen soraglara jogap almana. Ine şoňa Serdar Gurban Serdar Berdimuhamedow jogapkärçilikli bize jogap beräýmeli. Biz ýaňja size Konstitusiýanyň maddalaryny görkezdik. Indikide-de görkezeris, näme üçin Serdar Berdimuhamedow borçly halkyň öňünde jogap bermäge. Ine, hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Biziň efirlerimize üns berip seredip duruň, biz hemme täzelikleri size aýdar durarys. Türkmenistan Gurbanlyk gününiň birinji gününde azatlyga çykmaly. Serdar Berdimuhamedow kakasyndan dynyp Türkmenistan demokratik ýolla alyp gitmeli ýa-da kakasy bilen bile işden gitmeli Türkmenistany azatlyga goýbermeli. Türkmenistan azat bolmaly. Azatlyk diýmek eden etdilik däl, azatlyk diýmek konstitusiýanyň esasyndaky azatlyklarymyzy biz elimize almaly. Ine şoňa biz sizi çagyrýas. Ýene bir zat aýtjak bolýan, ýaňja Muhammet aga dogry aýtdy. Häzir DWT toparyna, ylaýta-da maňa we aktiwistlere ýaňky çozuş baryny edýärler. Oň içinde MHM gulluklary güýçli göreşýär. Öz agentleriniň üsti bilen ýa-da gowşak aktiwistleri ulanyp, oň üstünden ýaňky ýörite hökümet bilen işleýän toparlar ýa-da biri ýaňky bir topar özüçe göreşýär sebäbi ine şular basyp alaýmasyn Türkmenistany ýeňäýmesin diýip bular habarlary ýok. Biz hemmämiz göreşip kompleksde göreşip ýeňmeli soň açyk saýlawda ine näme edýän bolsaňyz Aşgabadyň köçelerinde biz ýaryşarys. Kim utar kim görer. Şoňa çenli barymyz, herimiz birleşip bilmesegem, herimiz öz ugrumyzda göreşmeli. Halk bolup serediň, eger-de biri göreşýäne garşy göreşýän bolsa, siziň geljek ykbalyňyzy ýapjak bolup göreşýär. Üns beriň şoňa. Diýmek, sizem öz, ýaňky şoňa dünýä garaýşyňyzy aýtmaly. Näme üçin şony edýär? Näme sebäpli? Pul alýarmy? Grant alýarmy? Hajyýewden ýa näme sebäpli edýär? Ýa hökümetden pul alýarmy? Ýa hökümediň adamy näme üçin şony edýär? Ine, sebäbi biz öz haklarymyzy däl, biz siziň haklaryňyzy gorap, siziň ýaňky azatlygyňyza göreşýäris. Biz azatlykda, Muhammet aga-da, menem, bir topar aktiwistlerem biz halkymyzy azatlyga çykarjak. Biz dogan-garyndaşlarymyzy azatlyga çykarjak. Boldy indi, kösenip bildik. Ine şu zatlary ýadyňyzdan çykarmaň. Muhammet aga, onda başga sorag bolmasa efiri gutaraýaly. Bolýa, bolýa Myrat aga. Indiki efirlere çenli hoş sag boluň. Türkmenistan hökman azat bolar. Biziň gitjek ýerimiz ýok. Sebäbi dünýäde sosial medianyň ösmegi bilen, ýagny san tehnologiýalaryň ösmegi bilen bütin dünýäň dünýäde halkyň, halklaryň, adamyň aň-düşünjesi ösýär. Indi olary aldap bolmok. Indi derrew halk hökümeti halka garşymy ýa halk üçin işleýändigini derrew görüp bilýär. Häzir informasiýa şeýle bir tizlik bilen gidýär, saklap bolanok. Hormatly watandaşlar, hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli sag boluň. Hoş sag boluň.